Değerli vatandaşlar, olmakta adamlar nehi bedenden Bismillah ruhsat. Şonlukda Kahraman arkadağımdan ak bata bermegi bilen gaz geçirjinin Nowataqy tapqyrynyň gurulşyna girişildi. Turbalary kewşirlemek işleri häzirki zamanyň kämil teň kirişleriniň kömegi bilen ýerine ýetirilýär. Kahraman arkadağımdan başny başlan üzgütmeler tiýadatyny bir karar döwletiň tezi ýamynyň galkynçy döwründe üstünlikli dowam edýän arkadagly kahraman serdarymyň alyp barýan netijeli işler arkaly ata watanymyzyň garaşsyzlygy barha pugturandyrylýar. Ýurdumyzyň ykdysady kuwaty we halkara agrygy hasartýar. Şäherlerimiziň we owalymyzyň keşfi dügrabap derejede düýp göter özgerýär. Şeýle işler hormatly prezidentimiziň pugdoklaryň maddi enjamynyň binýadyny hasa dügrabaplaşdyryp, tele teňkeleri iýilikderli satyn alyp bermek netijesinde mümkin bolýar. Soňra Türkmenistan, Awganistan, Pakistan, Hindistan gaz geçiriş tassamatynyň wajyp tapgyry bolan arkadagyň ak böli bilen Terketabat Kırat gaz geçirişiniň Awganistanyň Kırat vilayatyna barýan Nowataqy tapgyrynyň gurulşynyň üstünlikli durumça geçirilmegine bagşlandyp toý sadakaty berildi.